Okusan uly ýerlerde işlersiň diýipdi bir mollum. Maksat malummy? Şoň bilen Moskwada guruluşda işleýär. Alo. Ağam salam aleyküm. Men arak maşyny sorap jaňdan oglanna. Maşyny satdyňmy ýa-ni tabam durmy? Näme onuň? Näme üçin satýamdan şoň soramandyrna. Onuň näme men bir sen ara täze maşyny turmaly bizden köňäň turmaly bolýar. Ya näme üçin şeýden bolýan aşwada? Gaýarma ağam. Köwme özüň sorag diňlay. Şey oldu. Öňrek bir adam aýtdy, ýagny çilim, arak, şolar al goşutşynar, finalka şolar al içkileri tawin bolan ýaşlamadyň biri aýtdy. Eger şol içkiler de çilimdir eýleki beýleki içkiler adam saglygyna ziýanly bolsa şon firma nemeler kompaniýalar öndürip çykarmazdy diýe. Ine aňynyň düşünüp ýeten ýeri, aňynyň baryp ýeten ýeri. Düşünýärmi? Ol zatlar çilim eýleki beýleki zatlaryň hemmeti diňe pul gazanmak üçin edilýär. Düşünýärmi? Jüýüňizden pul çykarmak üçin edilýär. Şolar ýaly çilim çykarýan kompaniýalar bir güniň dowamında näçe milliard pul gazanýandan habaryňyz barmy? Her sekundda näçe ming çilim çekirip dur. Ol çykarýan firma näçe döwlet ekspert etýär, şoň arkasyndan million pul gazanyp bolýar. Olam ýer gelen adamyň olaňam esas maksady adam aňyny bloklamaly, şu aňyny bloklamaly. Düşünýärmi? Ösüşden togtatmaly, nabarat ýere düşürmeli, pesetmeli. Sebäbi adamlar akylly bolup gitse jüýsünden pul çykaryp bolmaýar, jüýsünden pul çykaryp bilmeýär olar kompaniýalar. Eger adamlar samsyk bolsa jüýsünden pul çykarmak aňsat bolýar. Düşünýärmi? Siz şolar ýalyklar, şolada tawin olar, şolara iýmit bolýar. Düşünýärmi? Ondan gazlı içkiler var. Kola, Fanta, Pepsi, eyleki beyleki garabaklaşkalı içkiler öz ziyanını bildirýär, hökmän, bildirmän goýmaly. Yani öýlenmedik bolsaňyz sizin nesiliňize ziyan bildirýär. Yani toýdan çağ bolmazlyk zatlaryny döretýär. Çağ bolany eýle beýle gurrunlar bolýar. Ondan toýdan soň durmuş guranlar bolsa, meselem ýaş gyzlaram şolar ýaly içki içýärmizde, olar öz çağlaryna täsir etýär. Yani çağlar çerip, noý diýen kesel bilen döremeginiň ähtimalyny döretýär. Düşünýärmi? Şo zatlary ünslerin, ünslerin şo zatlary. Ondan ýa çağlar şolar ýaly içkin içip ýörädir, gazly içkilerin utuşy bar, eýle beýle diýip. Şol içkiler çağlaryň aňyny zäherleýär, ýagny bloklaýar. Ýagny gaharjanlyk duýgusyny döretýär, çerip, noý döretýär. Bir zat diýsem gaharlanyp adal jenet enatasyň diýenden ýöremeýär şol çağlar. Tapan tupanyny ondan köçede görýäňiz-de şo zady öwrenip tawin olanlar, alkaşlar tapan tupan puluny şol wynamy, arakmy şoňa berýär. Sebäbi urjeyam olar zäherledi öz aňyny. Urjeyam soň olar iýmit şo zady öndürýän kompaniýa firmalary iýmit. Düşünýärmi? Ýagny şo zatlar öndürip çykarýan, ýani şoň üçin şo zatlar bilip öwreniň bir zat diýmezden ol. Öňrägen bir maska näme üçin takýan diýipdir. Özüňem keselmi zat diýen bolupdyr. Kommentariýada. Men maska takýan sebäbi hiç illi oňa keselli zat däl 100% saglam goýany. Özüm o diýen adamlary tanadyp bildiresim gelen o. Şoň üçin takýan. Sağ ol.